Indi Peşanaly obasy Ballahajyň ady bilen tanalýan eken gaty köp ýerde, köp adamlaryň aňynda. Özem toýhanadan geçen bagşydy ol. Öz aýdymlary bilen, öz adamkärçiligi bilen özüni tanadan bagşy. Ýeke bir bagşa sen maryly, sen daşoguzly, sen ahally diýip bolmaýar. Bagşy ol türkmen halkynyňky, türkmeniňki ol. Sen pylan ýerli, pysmydan ýerli diýmek bolmaýar. Balla şo zatlary aýyrdy-da ortadan. Nirä barsa Balla hajyň töweregi adamdan doldy-da. Toýda bolsun, konsertlerde bolsun. Hemmet aramyzdan gidenden soň ony görmedik adamlaram gowy baha berýär, gowy gürleýär o hakda. Oň bilen görşemizde ol meni görse hezil etýärdi-de. Özem degişgendim, degişýädem ol. Hany bir maňa ýükünsene diýip. Halypa maňa ýükünsene diýip. Aý saňa ýükünmek hiç-de ýöne bir agyrrak zat egniňe alýadan hakylaýmaly diýip güldürýärdim-de. Ana boldy, boldy, şo boldy diýýärdi. Şoň ýaly ol öz aýdymlary bilen, öz adamkärçiligi bilen özüni tanadan bagşy. Ballajy öz öýümize-de kän geldi, toýlamyzy kän aýdym aýdyp hezil berdi adamlara. Ýöne haýsy bir häsiýetlerini aýtjagym bilemok-da, oň özi adamkärçiligem bir öz gowy aýdymlaryň birine degýärdi oň. Ýöne ömri gysga boldy-da ýörtseň. Entek-entekler köp toýlary bezejekdi, aýdym aýtjakdy. Magtymguly diýer, Sözläbilseň ýagşy sözle, halk ýamanyň bizardyr. Magtymgulydan nogdan aýdanda-da, beýleki şahyrlaryň aýdymlaryny aýdanda-da gaty düşündirip bilýän, özem saz bilen bile gopýan bagşydy ol. Ol hakda ýatlamagam maňa hem agyr, hem ýeňil. Sebäbi görşüpjik duran adamymdy-da bagşy-da. Görşüp durduk, häli çenli. Gulagy görünen ýaňa. Ol entek-entekler ýatlanjak adamdy. Ol halypada doly ýetişen özem. Ýatlamak hem aňsat hem kyn maňa dogrudanam. Düýnki ýüzbe-ýüz bolup oturan adamyň bilen bu gün ýokka gürrüň etmek ezýetli bolýar. Ýatan ýeriň ýagty bolsun. Imanly bol. Bismillah.